Selamun aleyküm vatandaşlar. Şuun men vatandaşlar hemmene yüzlenmem var. Şu yüzlenmemi size aytıp vermekçe. Şehirde birinci bilen devlet işgarları size bir sorağım var. Bir soru dedim bir halkın hemmeni işleyen soru değil menin de devlet işgarları. Şimdi bir Berdi Muhammed yani kurbanı Berdi Muhammed ona da var soru. O yana peydası yok. O sebebi prezident olup ne için halka seyreden ok abi. Ya seyreden ok halka ne mi sebepti? Bu halkı böyle güne düşürüp ne mi ağrın koydu? Türkmen halkından. Özün ne mi? Türkmen değil ne mi? Böyle halkı köşerin ali. Sonuçta bağlılık olup sergazdan edip çağaları atasız koyup birbirine zar durmuşta yaşatmak insanın erkek vardı mı? Doğru yurdumuzda hiç bağlılık yok olsa. Onda başka mesele. Yani bazı adıçıyla közenip görmek ol halka bilgeçleyin edilen durum oluyor abi. Şimdi ben dedim ya prezidentler böyleki devlet işgarları sizler ne için sizin ne aranız koydu böyle halktan halkı görmezliğe salan oluyor közen yani işsiz közen yani üstlerine hiç kontrol etmeyen zatlar kalıp gitti. Onun alacak olsan oğul alada 2 milyon 200 manat. Onu nereden tapmalı onu? Ne için o zatları seyredemez o? Ya hali şu 5 manat pul deyip insançılıklardan direkt kalmadım. Şu 5 manat pul olsa bolyam ya. Vatandaşlar hemmemizden düşünüp görelim sana. Değil mi 5 manat pul deyip bunların eden halka görkeden gününü edip gelen işine düşünüp görelim. Vatandaşlar. Ne il derece etti? Özümüzden hak görelim. Değil mi? Bir zat dinine korkup durur yaletti. Öz ağır namusunu korumana mümkünçülük yok. Şu derece açılı bize şeyle korkuldu. Değil mi ne? Hakikat adam aytmak için gizlenip bukulup aytmalı. Ne ile insan oluyor bunlar? Ya ne ile hükümet oluyor bunlar? Vatandaşlar hani çoğalmada karışandır sinemelere. Şimdi bunlar şöyle deyip vatandaşlarına size de imamıza soruyoruz. Şimdi bunlar bize şöyle korkuldu. Bunlar böyle ipleri ne mesela etsin deyip bizim de sesimizi çıkarman oturuluyor mu söyledim. Ay yok vay bolmayalım deyip. Ha? Vatandaşlar. Erkek olurlar hani bu. Sizin çoğalmada karışan. Hayrat edin de dinlemeyen adamlara da dinledin. WhatsApp'ta paylaşırım, YouTube'da görmeselerim, uzatlarda paylaşıp dinleyelim sana. Korkmayın ha, o bizi korkut deyip o fikirlerine o biz büyüdük gelsek bizi çağıralım, son geleceğim. Ne ayrı olacak bizim? Hükümet işgaller, uzatlarına düşünmeyelim mi? Değil mi? Beşmanda düşünmeyelim mi? Büyüdük korkutup halkı, anı düşüncenin üstürmene vazmoş vermeyin. Saklak gelseniz, o gelecek çağırasın ya. Yine adam olup yetiştin olar. Sizler beşmana pul deyip tutuş. Bu adam ya bir hocalık değil. Tutuş Türkmen halkının işini görüyorlar. Şöyle bir soğut adamı geçer et sizler 5 manat deyip azıcık amsanıza gelin indi. Sizin Türkmene ya değil mi? Ya sizin yine doğrandı. Sizin süydü kendiniz. Sizin o bir ekrançılık, bir yandaklık solar ya bir direkt ya da ekil varman adam dersiniz ha o. Bir insan onun çıda çakı yaxşı çakı. Adamı doyurdunuz. Söydüp doyurup görüp. Her indi buradan şey. Her onu ayağa kalar. Bunu gidecek yer yok indi. Sonra da yine vatandaşlar hemmemizden yardık, suyla yardık sudurmuşlar. Yöne namatlılardan kura çekilip oturuyor. Onların fırsattan peydalan edetiyle nettiyorlar. O edip bölüm zatları ertek gün bize de gelip gelgendir. Son için dostlar, o fikirlençeliğin ağır verilençeliğin, berde ervet daha da çağırlayan derler, diyeceğimizden. Ya ervet işin başını tutan derler. Bine biz halka, vay devlette ziyan getirip yören adamlar, prezident olup halka seyredip bilmeyecek olsa. Yerini boşalsın, gümün çekelin, yerine seyredip bilecek adam oyalan. Halkın özün sayılar yâli. Sizin onam edip bilirler. Her kim özünü uğraman başarılı şehirde edip oluyor. Her kim özü için gelsin. Bahane etmeliyim. Ay o prezident olacak oluyor. Ya o yaşlıları bahane etmeliyim. Her kim bilenden küm etti. Uğur oturandan ne edimizde taş atılıyor. Yanlış düşünmeyen şey, aydı paylaştı edenlere ters düşünüyorlar ama içinde ay sen özün kim aynı emel aydı. Ya özün bir geroy hasar etti yani diyen adamlar ama yazıyanlar var. Yok. Men hiç ya özümü bir akıllam. Bilim köp. Yani geroy. Yine ben şöyle guruladım. Sonra dedim. Hakkım soradım deyip özüm geroy hasaplamı. Benim özüm korkak hasaplayan. Korkakım. Sebebi
Korkmasan onda yaşayış yok edilhädir. Ananara adam yok. Korkman arkayı öňe çykyp ananara adam yok bizde. Erkekler näme üçin oturýar? Häzir yerlerden çyksak, ana onda korkmana zat yok. Pikir etmeň. Men olardan korkdum. Ýöne halkym bile emme onda korkam yok. Teger häzir olar ýoklar. Ondan häzir ýüzüm açyp men ýoklansam, ben korkup oturan adam hiçen çykmasam. Olara men onda halka ýene ziýan ýetir. Şonuň üçin o ýalňyş pikiri goýulan, bir üstünden gülmem onu çykmaly. Ya kemçilik döwjelip görmeli. Kemçilik döwjeljek bolsak, ana esas kemçilik bizim hökümetde ýatandyr. Hemme zadyň büyük günahkary ana hökümet. Şu bolup ketýän zatlara. Sibirler, şeýerler gaýdyp, çağlarymyzy başgalarymyzy gaýtmana mejbur eden ana hökümetiň işgärleridir. Muňa özümiz ýaldaýhan däldir. Özümizden agdurman goýalyň da diňe ýeli bodalyň. Dostlar, ýalňyş malyň, şu ýalňyşy goýbersek, soň gaty pişman eder. O ýöne soň giç bolar. Bizim indiki ýetişip gelýän ýaşlarymyz soň öz hakyny sorar diýip pikir etmeli. Sebäbi biz nädäňde orta bolan azyk görülmezde korkuş bir aýdan dur. Häzir indiki ýaşlar hakyny talawyny soraman neden öwrenmeli mesela? Ya telewizionda seyredip solana görjek näme ana minister diýse bir çağawat ulu zat gödüňe gelýär. Görsen bir adam önünde bu kütüpleş bir adam görürsen, ýa geljek çağıramyny görjek zadyny. Ya bize kaka näme görer? Kakadan omun götün ýalap durup gün netlejek bolup onda munda işläp bilen kullanýarlar bilen onu ýerde taparsyn ol. Ya kullukdanmy? Kullukda da gördüňiz. O taýam şondaly. Diňe, kullanýarlar gelmeli, öňüne ulumyşyn. Nämemiş ulumyş. Gelin dogalar düzeldirin şunu. Siwer alıp çykdyk. Ana şöyle bir bizim vatanımızda da neslimizde de hemme adamda awraýmada da peýda bol kendir. Gura çekilip pikir etmeň. Maňa ya oňa ya ýene birine ziýan getirýän diýip dolar. Dostlar. Ýok, diňe ziýan özüňe getirýänsiň garada oturup. Çağlaňa ana ondan soň diňe maňa däl oňa däl diýildi. Ondan soň tutuş halka ziýan getirýänsiň. Bir adam gura çekilmeýi tutuş halka böwet bolýansyň. Korkma. Bizim janymyzy ýerden tapamyz yok. Süýji görýär. Bizim hem şol haramlaň enne düşetimiz gelen ok. Bilýär. Olaň enne düşet ýysyp bajamydan bilýär. Sebäbi bizim hakykaty aýdanyň bilen hem hakykat diňlenen otaydy. Ýöne näçek? Azyk. Nädäňde de korksaň bu dokdan taşytman, başarýanmyň bir wada çykmasak, kim çykdym? Onuň az kadryny bilenim. Şu wagt öňe düşüp bilen adamdan kadryny bilenim, pikirini bilenim. Özümize bir başarman öňe düşmäni. O öňe düşende böwet bolmaly. Onu öte ondan bolar olur ya. Yani başaran da diye. Hani mintik geçirip näme gazandyňyz diýip. Gülýäňiz. Neyse mara ya. Şeýdip bolur. Gül. Ağlaman otady, ağlaman gülmeli däl. Sebäbi tek çağlaň ýetişip gelýär. Namys etmeli. Onuň kitab bilimsiz diýilse de o zatlar göz getirmek kyn däl. Biz ana şol mintik geçirilýäne. Näme de bolsa şol janyny oýup taýyp. Mintik geçirýär. Öýle üçin däl. Şonana geçip janyny taýyp. Ya ýel çörek tapman eden oğlum. Her kimim iýen tapdy. Şu senin kazanýarsam. Kazananda näme otayda geljek çağlaň weýran boljak bolupdy. Şonuň üçin edilýär. Ol bizim çykyşymyzdan bärdem gyýryp prezident aýrmak üçin däl, dostlar. Siz gelin bir korkup ýaýdanyp bolan okýan adama ruh berip bir özümize çağırıp hak hukuky talap etmäni öwrensin birazcık bir şu ruh ölen adamyň ruhlansyn. Şonuň üçin etýär olarmyny. Bizim içine gider, o üç gitmezek bilýäňiz. O adamyna ýok edip goýýarlar, o içinde görmeýär halky. Halkyny sarajagada ne otady hökümet işgärinde bar, o içinde olarda rol ýok. Sebäbi halkyny sarayan adama hökümet işgärinde bir ýerde işletmeýärler. Gel aýry urýarlar. Sebäbi ol halkyny sarayan adam o zalymlara ziýan geljek onda. Şonuň üçin ýoklatdylar. Diňe öýe zalim toplanýar daşyna. Şonuň üçin de onlar bizi büýükdi diýip bizim hökümet işgärlerden bize vatan alyp berjek, gaýtaryp berjek umany ýok. Olar ýöne sizler günäkarsyňyz. Hemme çağlar atasy şotary gelip görenne. Bizim günäkar ýöne şotayda. Biz öz çağlamyzy soňa toplanyş garşy durmana korkup suwlary köpürlemek ýaş çağlamyzy zyrqaýtýar şotayda. Bir ata mähinden zar edip düşürüp görüň. Ya bir ýaşaýjak wagt mana heleýle bolup aýallanmaz. Ýuran süraýjak wagt nilerde ýatyp turup gelipdir. Aýalyň nilerde gelipdir. O erli boldugymy? Ya sen heleýle bolduň bolmaýar dost. Düşüneli şadatlaryna. Bir haramlarda garşylyk görkep bilme tutuş öz başgalarymyz kynygynda da otyr. Halky hemme halkymy tegişildir bize. Bir adam ya 10 adamyň etmeli işler. 10 adam bolganda bugüne düşürülen ok. Tutuş halk kol etdik, başına goýberdi. Halk kolunu düzeltmeli. Bizim borcumuz şey. Ölýän bolsa biz düzeltmesek bizim ayal kıylamada da asuda gün yoktur, erkeklemede de. Gelin de olar. Ağzı bir yıla çağıryan. Biz tapmak kıyın değildir. İnne değil biz. Gelip biz. Yok ışıkla sorak geliverim. Uğrunu vermeli şöyle. Bizim institudu kavga öğrenemiz yok. So gittik de zaten görüyüp, artık fikirlenip, hakikaten öylerini yerini alıp görüp şöydük dine. Hüvesi dörep, artık yüreklendik.
Näden de doğru azık özümde anam doğrudan şiýse köplensek alıp ýeňjegde gözi ýetemez soň şeýdip göz ur ýerden janymyzy goýamyz orta. Gelim doğrular azık. Sizin üçin tiller çykmany turýar. Sizler näme açadymda? Bizden tiller günämizde galýan. Şoňa da düşünün. Biz halk üçin edip tokasy kyrada oturýar. Biz bilýär, biz bardağımız ýok baýalar. Biz ýüzümizi açmamyzda da 5 barma satlyk adam ken. Biz uje uçakda durarlar. Ondan havarly. Şoň üçin pikirleriň gelin. Halk üçin bilerek yakmanda. Öňe düşüp kömür etjek gören adam yakmaly. Hemmeme deýişli. Goldaryň bilerek berýär. Ana hoş sağ olun. Ana düme bäri özüme de terip bolýam. Itim itdeneme kesýän ýaşaýsy. Ýaşaýsynmy? Gidelim de olar şoň üçin. Bir öz çağlamyň garanda bolary. Bir ömür hele uzaklap ýatjak wagtymyz bar. Hele meniň gujamda ýatalym. Hop berde bire canymyz ýanyp töwgüşüp ýygyşyp şiir bolup özümizde. Diňe goldaman olar çykýan. Düşünelim şuna hiç elbetde ýok berde. Esnekdiňe peýdaly işiň urunda bir. Bu peýdaly işiň diňe birimiň kitemde däl, hemmemiň. Özümizden bilýäňiz baý döwletde bu şeýle alyp çykyp açyk tamam özümizden tamam aldy bile ýitirmän hakky adalet ýitirmän sonra talap etdirsak, anlasy kiçilde şeýle olur. Asuda baý döwletde şeýle rahat durmuşda ýaşajamdy hemmemiň düşünip otyr. Sonda da ýerçek otyr. Büytme, ýalbatma. Utanmalar zor, näçe wagtdan gelin gaçjaňyza otyr. Öyle de olar, garaşýarlar, sağ olun, sağlykda bolşalar.